Salam, hormatly Türkmenistan raýatlary. Sizi seslenesim gelýär. Protest diýip bir zat çykarýaňyz, ýöne sizin wara, eliňizde wara, pasaportuňyz ýok. Ya bolmasa çalışmaňyz ýok. Biz oturan ýerden wara, biz gatnaşmasam wara, biz hem günäkär edýäňiz da. Näme üçin onu ýaly etdiňizi özüňiz düşünmeseňiz wara, mene düşünmok. Dogry gurun aýtýanda. Biri şöyle işlemene geldiňiz dämi? İşleň, puluňyzy jemleň de wara, üýüňize gaýdyň. Näme böwerde ömürlük geldiňizmi? Näme edip ýöreňizi özüňiz bilmeseňiz, Türkmenistan raý, hemme halkynam wara, ýere gazyp gömme otyňyz, baryňa. Birazrak bir-birine paddeş gitmä derek wara bilýärmiň. Bir-birini gömüp barýaňyz. Bir 2-3 sany ýaşulyň gepine gelip, ördäk ýaşuldan wara, wagtynda näme dendi bileňiz ýok siz. Hemmesem näme üçin geçip bilenok. Etçeğini edip böyle geçip, näme siz Laplandiýa gidip bileňiz ýok. Näme üçin Amerikaýa gidip öwrde düýüp boşu tutup ýaşa bileňiz ýok. Ha? Wagtynda Türkmenistan puluny iýenlerden şolaň. Inde mara wagty geldi, böyle protest bildiren eden olýarlar. Yani başary biljek işleri ýok. O menim Türkmenistanly İstanbul'da menim meselede ya bolara bolmaz gep çykarýaňyz ara. Men yüzümü görkezýän meselede görkezmekde. Sizin üstünde näçe bir adamlar kösenýär bileňiz dämi? Kösenýär. Bolmadyk zatlar üçin boldurmamýoňuz. Azap görmedik adamlara azap görkezip ýöňüz. Etmäňler. Etjekmisiniz? Türkmenistan'da wagt etiňler. Indi näme o böwrä gelen bolup 2 man pul tutan bolup baryňa diýmän, wara içinizde bar bir sanyň.